Arada kimin ýadyna düşýän bolsa Hyundai'laň bamasyny goýup doglanlar. Ol goýanmaz Hyundai Palisade 25 model, a bu bolsa 24 model. Gelin maşinler ýakyndan tanyşyp bolalım. Çyralaryna serediýasy bolan nirde nämeýän ýa belli däl. Bir gabarit beýleki bilýişini durşuna gaş ütköş goýawdyn. 3,5 motor öden polny привод. 20lik diska, 1 ton pakryşka. Salonymy koza, kreşamy panorama, öden Alcantara patolog diýilen olanlar. Gologramamyz bar, 360 gradus kamera, Infinity audio sistemi, her hilek rejimler, sport maşyny öňüňiz saýlap bilýäňiz. Öýde de hemişe Ravinol ýagullanýar. 25 model Palisade'ň bundan funksiýalar köprek ýöne bir gowzady, ol 2,5 turbo motor, bu bolsa 3,5 atmosferny motor. Apşifkalamyzda we tarpedamyzda hakyky agaç duranlar, dişo plastikdäl, gaplamyda setkalamyda ma izini 3-nji rät sidenýalarymyz ama. Bärde de ullokanlygymyz bar, klimat kontrolymyz bar. Hemme sidenýalerde podograf abdugymyz bar, rolymyzda da podograf bardyr. Maşyn paketdir olanlar bahasam 51 000 gelsen oňşy kökman suratda bolar. Men hyzmatimizden bar yetmedik puluňyzy 2 aýal garaşy we meref. Afsane diýillerinden garantiýasyna mant berýär we diskalar abletsowkany talawalaýat renkler berýär. Gäwer stänka şolatlar bilen tapawutlanýanlar. Indi atdan ada gön stänkamyzyň özüne edip bilersiňiz nesip bolsa arkaýyn habarlaşyp gön gelýärin gäwer stänka. Bismillah. Ine hormatly selamat kaparty 15800 bizde Kia Carnival 2024 model 3,5 motor 27 000 mil ýeçen. Maşyn gat tarafyca hormatly sir 16400 bizde ine bagaj gerek hormatly sir. Zawod aklyk 16700 ya bismillah. 16800 bizde 17 000 bizde 17 100 etden görelen. Ine Türkmen atnaşy 17 100 göreýinmem. Ya bismillah. 17 200 bizde bir zadam atnaşy. 17 200 bizde nesip edenden Brown salon. An ya bismillahirrahmanirrahim 17 200 17 300 etdi. Näme deýim? Ya bismillah. 17 600 bizde hormatly sirne görüşüňiz ýalyk. 17 800 etdi. Aýmyn 18 ýar mesel baran tam der. Ya bismillah. Bale 17 900 bizde. 18 000 etdi. Ya bismillah. 18 100 bizde. 18 000 an şekilläýindi. 24 Kia Carnival hormatly sir. An nesip edenden bonsa gitti bizde şuma hormatly sir 18 000 çiste prodajy. 24 Kia Carnival an nesip edenden alagam nesip etdim koydumasyn bolsun aldygany. Tam hormatly müşteriler, Edil Şubat modeli hem bilen öňe jemleýän maşyn Azera. Ine görşüňizde içinde adam ýok, öňe ötýän maşyn. Zavaskoy hormatly müşteriler. Maşyn paket kim alsa nesip etsin, in fuly açar diýişýär, hem bilen ba diplomat, sportiwny, her hil görnüş bolýar maşyn. Düýünden ütköş, motor 5.3 motor, ýokaryň panorama, öňüň şolar ýara kırga oýlet, dalyny aşakda oturýar müşteriler. Disk abletsowkany özüne talawalaýa gatip berýär. Aňarbaşy entegasiýetli gurulmatyk diska, pakryşkalan kumpa, şu jagaş ýerine 50 ýa üstüne ruçka çykýançy, bakowaýam çykýar. 5 kamera 360 gradus. Hiç ýeli demir ýok maşyna, tutuş aýny hormat müşteriler. Maşynyň gapylan 300 şolar ýaljak hormat müşteriler. Gatýyk Lamborghini tipde bolup gitýän maşynyň fukusy, vidi, opşy. Şolar ýaly hormat müşteriler. Kim alsa nesip etsin bakanda degýände de gapyjyk ýapmaz, o aýnan görýäňler, ana ýapyldy. Paket 2025-nji ýyl Zanaverskida knopkada pol full hormat müşteriler. Bosa out sistema, sidenler soňa ýa şolar ýaljak delfin koza bolup gitýär. Gatýyk adam aly çeýip normal müşteriler. Samolyot sideni bolýan hem bilat bar. Biz aşada teredin berkçe sideni. Gaty opş bolar eder ýalyk da hormat müşteriler. Blagadarat niýe şoňalyk. Ýokary panorama ser Alcantara. Absolut men in Google'um ýetende patologny görmek şu maşyny görmek müşteriler. Şeýle odan şähden atşy barda da. Biz aşada da padlak kötnügo. Her bir musulmanyň bolmasa şolar ýaljak paket maşyny ölmek nesip etden Allah'a. Ene aňarbaşy da hormat müşteriler. Düýünden eýesini ütköş gorkatýan maşyn meşwaşy. Kim alsa nesip etsin? Şuat 2025-nji ýylyň modeli menne diýdirýän maşyn şu. Rule rejimden ýaturýan ýerjasyna da. Ana rejimden sport smart 4 tane rejim var, golograma var, bosa out sistema, zadnyjyň ýokary panorama, ser Alcantara. Ine de sportçyň hormat müşteriler. Azera 5 kamera, parkrovka, şu jaşyny knopkada, monitor, out sistema, klimat kontrol hem sensordan arbaşy. Berlerde besprovodnoy zaryadny.
ne de barda çoğu, jalluzu, aşağıda patstakani, yığın alyansı bu zağaçları. Ops, bolar eder yalak da, üstüne modada çıkıyor. Cert, kim altı nesip etsen ama, oňşuğan ba, yetmedik qarası ama, akşam da opsu, başqasa duruyor şimdi, üstüne başqasa akşam da, ayakta çiyen hem medat ba, bagajın içüdünde şolarak 50 bileme ortak nöwet açıp beriyor. Yapıp beriyor. Aňarbaşy 3,5 motor. Bir de bilemde golýany ops kemerin goloýuna da getirmerler mun diýerler. Ne de izjas widin gördüm. Kim alsa nesip etsen ab men oňuş garaş hemme şert ba bahyly tekki 2020-njy ýyl Azera Aňarbaşy Zvezda maşyn. Kim alsa nesip etsen. Maşinning daşı öçüye, yılpıllık yitye, hidrofop yitye, alefop yitye, plasmaslar ağır ya, kromlar yan ya, diskadaki. Nem için? Sebep şampun güçlü şılaşnoy şampun. On izinden hiç kislotlu şampundan geçilen o. Son için maşinler zayılan ya. Şampun, suğardım, falga. Göreli. Ne edip işlep başlayadı. Eğer köprücükler uğrar, kromu iyi uğrar falgani. Başladı. Eyyam aşağından başladı. Yoşuk bilen men elime alayın. Ana görüşüňiz ýaly Mehriban illeşler görün. Görnýärmi? Ine. Görüşüňiz ýaly. Görnýärmi gowy? Ha? Ine. Ine şampun. Mehriban illeşler. Eksperiment edip bolýar. Emme şampunam. Ine şu güçlü şılaşnoy şampun keramikany külünü çıkarýar. Pıtradýar. Ondan bizim maşinimizde keramika ýok. Edenimiz bari biderek diýen adamlar çykýar. Ine şu güçlü şılaşnoy şampun keramikan pıtradýar gönü. İyye, lagiye keramika näme berdi? Lagiye, kromlar ağır diýär, diskalın kromuna ağır diýär, plasmaslar ağır diýär. Ine, görüşüňiz ýaly. Falgani iyi botyr, güçlü şılaşnoy şampun, luboy kişi, luboy. Ine şampun menne, şäherden gelip barlap bolýanlar, oglanlar. Ine maşynyň iýe, külünü çıkarýar. Şoň üçin bu zatlar eksperiment etmek üçin kelle gerek. Kelle bir Aňarbaşy. Prosta bize öwredilen tejribe bu zatlar. Janyňyz sag bolsun, mehriban illeşler, görjüňiz hem gowy bolsun. Elmedama maslahatlaşyp durun. Toyota Camry 2022 ýyl 2,5 motor Elia komplektasiýa. Görşüňiz şu Dubai auksionuна maşin sağ tarapy hiç ýyl degim ýok, renki Snezhka silver, öňem arassa paçka dostlar. Gaty arassa maşin, arassa variant degimi. Diňe sağ tarap şeýle kırlaň ýanynda degen dostlar. Muň özüň bejerip bolýar, hiç ýyl problemasy ýok. Diňe bakowy görmeli, başga hiç ýyl çalışmaly, goýmaly zady ýok. Kapydaky defektim özü bolýar. Maşin başka hiç yerine hiç ýyly degim ýok. Arassa maşin, arassa variant. Elia komplektasiýa maşin 4 ody. Görüşüňiz ýaly ýygyna da hiç ýyl degim ýok dostlar. Häzir salonyň içinden görkezip geçelim. İçine geçip aýrbaklar aýdalyň, haptal zaniweska aýrbak, rol aýrbak, diz aýrbak atan dostlar, içinde adam oturan bolmaly. Şondan bolup bilýär. Ulu monitor, çykyp durýan monitorly, soňky model bolansaň, gerekli funksiýalar bar. Silenýalar odan renkde, odan dizaynly, mata içem arasajak eken dostlar. Bir kan degim ýagdaýyn şu ýerden görüp barlap bilersiňiz. Original 22-nji ýyl. Eski salonam şeýlerak dostlar. Ýerine auksiondan $11.000 töwerek alyp bolar diýip pikirlenýär. Gerek diýseňiz, gyzyklansaňyz arkaýyn profillar, nomerler bilen habarlaşyp bilersiňiz. Ýatyp geçeliň 2022-nji ýyl Toyota Camry Elia komplektasiýa Snezhka silver renkde 56.000 mil geçen maşin şu Dubai auksionuна. Tam hormatly müşteriler, ine Allaha nesip edenden bahasy 30 ýaşary full kaýlandyr. Kim alsa nesip etsin, maşin 4 we 4 iň gowwarly ýani
değil yani. Hormatly müşteriler, panorama, zanaverska, arasdaja, pakrişkalar, paket okulan Yokohama, öz diskajyga kakpalojunja, issadyň ellenmedik fara çyklaňar aňar başy değil yani. Turo kompaniýet, aganomr hormatly müşteriler, ine paddoşkojuk ütködülüp durur. Müşteriler wikitni edilip, maşin satly goýulyp staýankada tegereçik 100.000 kilometr geçen 10 ýerde ýağ saçylan original öz probeg hormatly müşteriler. İçine tanışıp geçemde kara koza salon, full ulu monitor, himmedat bağırmak müşteriler. 5 kamera 360 gradus, ulu monitor, klimat kontrol, denene soğuk yanadıryan, himme rejim bağırmak müşteriler. Kara, himme funksiyon doğal içinde. Win kodi açık, 21. yılın 3. ayı hormatly müşteriler. Önü açık görüverin. Yekecek hem renk korulun, ütköşük degim yok hormatly müşteriler. Ine. İzasam şolar ýazak gapylan zanaverska taýlansyna söz ýok maşynyň. Klimat kontrol ýazasy diýendine gyzaryan arasy açyksy diýeni. Kaptansky diýeni gara koza salon. Ýokarý panorama sermata. Galograma himme zatda maşyn normal müşteriler. Değil yani iň nokat diýre funksiýa şundan anta zat çykan ok boldy. 4 we 4 ayakda çyan ýapýan bagaş himme zatda. Baha 30 ýaşar mesafy gyzykly zady. Oğudadı maşynyň. Ýagdaýyna da söz ýok. Kim aldy? Nesibetini habarlaşmak üçin 61 0 65 65 07 61 61 09 61 61 39. Maşyny almak üçin şert abmenma, oňuşykba, ýetmese 2 ay garaşykba. Bahada 35 ýarym ýene de gowaňşykba. Aljan haýlandyryp bolsa gäpsän gara. Kim aldy nesibet?